بسم الله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله إن شاء الله تعالى بنقلق دردمل فقه كتابي الوجيز دين كتاب من دوامي قال بيتن يرمنا أركان الصلاة namazın rükünleri. Birinci bunun ön kalanımız namazı namazın dürüst ol mahlukun şartları doğrudan. İnneki bun kalacak adamız namaz ibadatını emele gelmekliğine gerek rükünler. Namazın düzümleri. Rükünü demek namazın rükünü demek namazın düzümü demek. Şu rükünü ile anladın. Haysam olsa biri namazın içinde tapılmadı mı şu namaz batıl. Düşünün mü? Bilip taşla, bilmeyen taşla, yadından çıkarıp taşla, yalınışıp taşla şu namaz bitene. Yara şu taşlarını doğrulayıp idinden secde sav etmeli, yadanım namazı gaytidinden komalı. Rukun neydi? Düzümü. Namazın emele gelmekliği için gerekli namazın düzümleri. Şu rukun neyle anlattın? Haysam olsa bir bolmasa şu ibadet emele gelene. Düşündük değil mi? Rukun onna namaz, rukun. İstenlik bir ibadetin rukunu değilenine. Şu ibadetin içine kadar deken mi daşına kadar deken? İçine kadar deken şu rukunun bir-birine koşulmaklığı bilen bir ibadetle emele gelen eken. Näme diye? Lis-salati faraidun, namazın yani farzları var, yani vacipleri var deydi. Ve arkanun, ve rukunları var. Yani farz bilen rukunun näme tafawuty var? Yani farz diýilen zat taşlansa namaz kabul bolýar. Şunun farz diýilen zat taşlansa namaz kabul ýöne secde sahwe daýmeli. Farz wajib ikisi bir zat. Misal şunu diýeli, birinji tahiyyatyny okumak farz, yani wajib. Birinji tahiyyatyny okuman näme ýadyndan çykaryp turdy. Ýygyna gaýtmaly, gaýtmalylar. Salam verenden soň şu farzy şu näme wajib taşlan üçin iki secde sahwe daýmeli. Emma rukun näme ve arkanun tatarakkabu minha haqiqataha. Näme namazın farzlary bolşýarlykdy edil şoňalygam şonuň düzülýän rukunlary bar diýär. Düşündiňmi? Şu ibadetin düzülýän rukunlary bar diýär. Şu rukunlar näme düzülmekligi esasynda da näme şu ibadetin haqiqaty emele gelýär diýär. Ve arkanun tatarakkabu minha haqiqatuha. Şu rukundan goşulyp näme bir-birine goşulmaklygy esasynda da bir ibadetin näme haqiqaty emele gelýär. Hatta iza takhallafa fardun minha la tatahaqqaq wa la yu'tad biha shar'an wa hadhihi al-arkan hiya diye. En şu namazın farz rukunny ile anlatılan haysam bolsa biri la tatahaqqaq amala asırılmasa tapılmasa näme wa la yu'tad biha shar'an şeriatda näme şu ibadetin ibadet diýilip la yu'tad hasaplanylmaýar. Düşündiňmi? Amma näme insanyna ýan bärde düşünýär, näme her alymyň näme sözüne düşünmeli olanlar. Her alymyň öz ulanýanca sözleri bar. Näme şu taýda näme farz diýip rukun diýjek bolýan ekan, düşündiňmi? Şu taýda näme hatta şu farz diýilýär, soňkuda hatta ida takhallafa farzun nida, şu farzdan gözüne tutýan da rukun, düşündiňmi? Bir näme farz wajib iki bir zat. Farz wajib diýilýän taşlansa, diňe ýerine secde tutýar. Amma rukun bolmasa näme namaz bolanak. İkinci gerekde farz diyen, ikinci ağdan farzı näme? Rukun gözüne tutanlar. Düşündük değil mi? Ve näme hatta şu näme farz dereceli, farzı näme yani rukunu namazın rukunu yerine getirilmese şeriatda näme şu ibadete näme ibadet diýip sayılmaya. Ve hadihi'l arkanu hiye. Indem görýärmi soň farzyndan soň näme? Inni şu erkanlar, şu rukunlar şu diýdi. Şu näme? Her bir ýazyjyň diline öwrenjek bolmaly. Başta lis-salati faraidun ve arkan idi. Namazın farzları var, ve rukunları var dedi. Onna farzı näme başka diýip açıklamaly bolýar. Yani bolmasa da namaz kabul, ýöne iki secde etmeli. Soň rukun idi. Rukunam näme? Bir ibadetin näme? Haqiqatynyň tapylmaklygyna, bir ibadetin emele gelmekligiне sebäp näme? Bölekleri. Soňky getiren farzynam yani rukun diýip manysyny bermeli bolýar. Düşünipdimi? Inni bismillah namazın birinci rukunu ine şunu oglanlar ýa-da namazın şertleri, namazın rukunları diýerse hemmeňiz ýatlamalylar. Şu zatlary sen
kim mol gatlarına seyretmesizden sen talip mi cahil ılımlı mı ılımsız senin kimliğine seyretmesizden her bir musulman şu şert rukun nili anlatları 1 2 3 4 deyip dille elle sanat bilmese de namazının içinde hükmani suratta tapılmalı. Şunduk değil mi? Birinci ruknu näme? Tekbiratul ihram. Şunduk mu? Bir adam namaza girer näme? Allahu ekber diyen söz bilen näme? Namaza girýär. Şo tekbira, şo birinci tekbira näme diýip atlandyrdylar? İhram diýip atlandyrdylar. Tekbiratul ihram diýdiler. Näme şu ihram diýdiler? Namazyň içinde tekbirler var. Dogry değil mi? Namazyň içinde köp ýerinde Allahu ekber diýilýär. Ve her Allahu ekber'in hem öz adı var. Namaza girendeki diýilýän Allahu ekber'in adı ihram diýilýär. Şununmy? Ondan soňky tekbirleriň adyna näme diýilýär? İntikal diýilýär. Tekbiratul intikal diýilýär. Şununmy? Bir rukundan beýleki rukunu geçşek bolondak yani. Geçilýän rukun, geçilýän tekbir. Emma buna näme diýilýär? Tekbiratul ihram diýilýär. Näme şu ihram diýilýär? Yani sana namazın daşında halal bolan zatları haram etyen tekbir. İhram demek haram etyen tekbir demek. Yani men Allahu ekber deyip namaza girem soň näme zatlar haram bolýar? Gurleşmeklik haram bolýar maňa. Iýmek içmek haram bolýar. Dogry dämi? Ya namazın içinde etmeli hereketinden artık hareket etmek haram. Namazın içinde aýtmaly diýmeli gurrunlardan başga gurrunlar etmek maňa haram. Şununmy? Emma namazdan maňa gurulamak haramda, gurulşmak haramda, nahar yemek haramda, çay içmek haramda. Emma namaza Allahu ekber diýip girdimmi, şu namazyň tekbirini näme etdi maňa? Namazyň daşynda halal bolan zatlar maňa näme diýdi? Haram etdi. Şoň şu salamyny näme diýdik? Ve tahliluha et-teslim. Soňra ýene haram bolan zatlar sana halal etmek, halal gaýtarýan adam näme? Salam dedik. Assalamu aleykum ve rahmetullah. Assalamu aleykum ve rahmetullah diýäsem bolin. Öňkü namazyň daşyndaky maňa haram bolan zatlar ýene halallygyna gaýdyp geldi. Namazy oturdunmy? Gurleşiber, iýiber, içiber. Düşündikdämi? Şu näme namaza girende her bir musulman hukmani suratda Allahu ekber diýmeli. Şu sözden başga hiç söz bilen namaza girip bolanok. Şu sözden başga söz bilen bir namaza giräýse de şeriatda onun namazyna namaz diýilene. Tayyib. Delili näme? An Ali ibn Abi Talib radıyallahu anhu anin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem قال: "Miftahus salati at-tuhur ve tahrimuha at-tekbir ve tahliluha at-teslim." Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den Ali'nin rivayet ettiği hadisinde Peygamberimiz näme diýär? Miftahus salat. Namazyň açary näme diýdi? Täret diýdi. Yani täretsiz sen namaza girip bileňä. Düşündiňmi? Täretin näme? Namazyň açary täretdir diýdi. Ve sana namazyň daşynda halal bolan zatlar halal haram edip seni namaza salyan sözüm et-tekbir diýdi. Allahu ekber diýdi. Yine sana öňkü zatlaryň halal bolup gelmegine näme gaýtar getirýän sözüm ve tahliluha ve yine şu haram bolan zatlar näme halal bolmaklygyny gaýtar getirýän sözüm näme et-teslim diýdi. Assalamu aleykum ve rahmetullah. Tayyib ve an Ebi Hurayra yine bir delili. Ebu Hurayra radıyallahu anhu'dan rivayet edildi. Enne Nebiye sallallahu aleyhi ve selleme qala lil musii salata. Peygamberimizin näme gözüňünde bir sahaba namaz okuýar. Namazyna näme gaty ýalňyş okuýar. Ondan sonra Peygamberimiz näme şu namaz lil musii salatahu. Namazyn ýalňyş okany Peygamberimiz näme diýär? İza qumta ila salati. Namaza duranda fekebbir yani Allahu ekber diýen diýdi. Yani Allahu ekbersiz namaza giräýmegin diýdi. Tayyib, ikinci ruknuna geçelim. İkinci rukun näme? El-qiyamu fil farzi lil qadiri aleyhi. Farz namazını ayak üstünde durup namaz okabilýäne näme? Ayak üstünde durup näme? Tekbir çekmeklik ayak üstünde durup okamaly ýerlerin ayak üstünde durup okamaklyk näme? Rukun. Şunuňmy? Rukun. Biri ayak üstünde durup namaz okap bilýäkede farzyn näme? Stoluň üstünde oturup okady. Yerde oturup okady. Namazy näme? Kavul däl. Şunuňmy? Ýöne näme? Qiyama iki şert ba. Rukunluny birinji bilen farz namazynda bolmaly. Emma sünnet namazlarına men durup okabilýän, oturup okajak. Bolýarmy? Bolýar. Şunuňmy? Ýöne sünnet namazlaryna näme? Oturup okasam 100 sogap almaly bolsam 50 sogap alýan.
50 sogap almaly bolsam 25 sogap alýar. Düşündiňmi? Näme qiyam ýani dik durup okamaklyk näme rukunlygy farzda. Düşündikmi? Birinji ikinji şert hem näme qadir bolmaly. Yani dik durup başarayan boly. Ama bir adam näme dik durup başarana, iki aýagy döwüp oturup okamaly. Ve yani bunun boynunun qiyam gaçýar. Düşündikmi? İkinji rukny näme eken? Durup başarana durup okamaklyk. Delile näme? Bakara surasının 238-nji aýatynda Allah Taala näme diýär? Wa qumu lillahi qanitin. Wa qumu yani durup okan Allah Taala'nın öňünde näme? Qanitin yani mutezellilin, khadi'in Allah'ın öňünde näme? Ödüňizi pes halla näme? Durun. Allah onu pes halla durup näme? Qumu namaz okan diýär. Şurada näme? Qumu diýdi, durun diýdi. Yani qumu emr wal emru näme? Lil wujub, hukman, rukun. وكان صلى الله عليه وسلم يصلي قائما وبيغمم صلى الله عليه وسلم درو وقاركا وأمر بذلك وحتى درو وقمقلغ بيردم كما عمران بن حسين ين صحابة فقال له نام لي صلي قائما درب أقا يعني الله أكبر نام هذا درو الحمد سورة شنو درو وقال يعني نام هذا نام درو وقال ديدي فإن لم تستطع اگر درب بصر مثلا فقاعدا وترو وقال ديدي فإن لم تستطع وتروا مقاف بشر مثلا فعلى جنب نعم ثغبتلنا يتبقى ثغبتلنا da yatbilmesen çep kaptalına yatbaqı şunun yani eýam otayda näme kelläň bilen işaret edäýmeli bolýan rukuňam secdäňam kelläň bilen şey daýmeli bolýan şununmy rukuda çalaja kelläň eýän soň gallarýan secdede de bir açyk näme gatyrak eýäýmeli gördüňizmi oglanlar namaz diýilýän zat ya ölýänçe ya da aklın gitýänçe gaçana eken düşündüňmi? Yeketek hiç halatda namaz gaçmaýanda, boynundan gaçmayan ibadet farz, düşündüňmi? Enne bir näme hatta kellesini egip gapdalla okamanyda ýagdaý bolmady. Ulamalar ihtilaf etdi. Göze bilen işaret edip okamalymy, okamaly. Düşündüňmi? Ruku çala gözün näme etýär ya da secde. Ýok, göz bilen işaret etmek gerekkel. Eýen bu adam näme etmeli öle bir adam ýatyr ysmal. Kellesi işleýär, dili işleýär. Başga hiç ýeri işleýär. Nädip namaz okamaly? Boynundan gaçýarmy şu namaz? Boynundan gaçana, duru bilen, ruku bilen, secde bilen, oturup okalyna, ýatyp okalyna. Näde okamaly? Ulamalar näme diýdi? Niýet bilen okamaly diýdi. Niýetini okaýa, rukuwa gelende niýetini ruku etmeli. Şunun içinde men şu wagt rukuda diýip, rukuň näme dileglerini etmeli. Soň bolan soň rukudan gallym diýmem, niýeti bilen pikirini okamaly. Şundukdami? Namaz şu halatda da gaçana eken. Şoň şu hem sahabalar näme? Tabiiler sahabalardan soranlar. Sizin ýanyňyzda näme zady taşlamaklyk kapyrlyk saýlady diýlenne? Bizim ýanymyzda namaz taşlamaklyk kapyrlyk saýlady diýär. Namaz taşlany biz kapyr saýardyk diýär. Abdullah ibn Shaqiqa näme icma' naql etýär. Sahabalar hemmesi biragazdan binamada näme kapyr görediler diýär. Düşündükden üçüncü ruknu näme? Qira'atul Fatihati fi kulli rak'atin. Her rekagatta elham surasını okumak. Düşündüňmi? Elham rukun. Elhamsız namaz bitena. Delili näme? An Ubadata bin as-Samiti. Ubada diýen sahaba rivayet etýär. Ennen Nebiyye sallallahu aleyhi ve selleme qal. Peygamberimiz aýtdy, la salata limen lem yaqra bi Fatihatil kitabi. Namaz yok kimde kim namazına näme Fatihatil kitabı okamasa diye. Yani elhamı okamadığın namazı namaz dälli. Şununmi? Namazı kavullalli. Ve yine näme şu namazın yalnız okanyda peygamberin buyruğu var. Peygamber näme etdi? Ve kad amara Nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem el musi'a salatahu. Peygamber hatta buyurdu diye şu namazına yalnız okana bil qiraati. Näme elham okamaklygyny thumma qala. Näme diye? Elhamdülillah namazında elham oku diýenden soň näme diýdi? Summa fa'al zalika fi salatika kulliha. Yani elhami namazın hemme rekatlaryny okugyn diýdi. Şundukdami? Şimdi şu elhamda näme mezhepler we gurulmalar we hemme rukunny dinimizden soň gurulalyň elhammarada ya duralýň musunna. Ha ele alalyň milk rukunlaryny. İlk alalyň ondan gurulaýň, onu ýatladyň, ýatdan çykmasyn. Taýip 4-nji 5-nji rukny näme? Ruku'. Er-ruku' we tuma'ninatu fihi diýär. Bizim mezhebimizde yiten rukun şu 5-nji rukny. Hanefi mezhebinde
şu rukun sayanaklar. Şunun Hanefi mezhebinde horoz şokonyalıq namaza qolsaň namazın kabul yok. Dördüncü rukunu näme? Ruku etmeklik. Ruku näme? Egilmek. Näme ikeliňi diýdiň näme? Ruku etmek, egilmek. Ve ödem şu egiliminde tumanine bolmaly. Tumanine bolmaly degi dolu ödüňi ruku halyna saymaklyk. Dolu ruku şekline geçmeklik. Akar Allahu Ekber egilip näme? Subhan rabbiyal azim diýip diýmäke de goýny galýa. Egilip egilmäke diýe, ha? Diýip bolýança näme tek näme? Egilip bolýança diýip gutorýa bir kede. Goňy eli diýdine ýetenem, goňy ýydyna galýa. Ýok, o namaz da. Şunumy? Dolu Allahu Ekber diýip rukuwa egilmeli. Dolu egilen soň arkasyny ýeňi sesi bilen göneltmeli, ikeli bilen gow penjelep diýdin tutmaly. Dolu şu hala ýetip durandan soň näme üçgedek Subhana rabbiyal azim, Subhana rabbiyal azim, Subhana rabbiyal azim diýmeli. Buna mine şuňal howlukman diýmeli. Dolu diýip bolandan soň ondan howlukman näme Semiallahu limen hamide diýip galmaly. Şunumy? Akadir Allahu Ekber rukuwa gaýdyp barýaqa Subhana rabbiyal azim diýip başlaýar we galyp barýaqa da näme Subhana rabbiyal aziminiň ýygyny utarýar. Ýok, ilki ruku halyna barmaly. Dolu ruku suratyna geçenden soň onun zikrini etmeli. Şunumy? Dolu näme rukuwa baranda agzalan yerine gelmeli. Şunumy? Dolu ruku halyna tumanine bolmaly. Arkaýyn ruku halyna durdu diýilen surata barýança zikirlen etmeli. Şo hala barp durmaklyk näme? Rukun. Emma diňe näme egilege bilmänem gallyň aýam rukuda. Delili näme Haç surasynyň 77-nji aýatynda Allah Taala näme de ya eyyuhellezine amanu ruk'u vesjudu ey iman edenler Allah üçün ruku edin ve secde edin diye. Allah üçün ruku edin ve secde edin diye. Tayyip bu ruku etmekliň rukunluğunu deli. Emma rukunnu rukuda tumanine bolmakly, ödüň rukuda saymaklygy, bogunlaň agdalyň ýerine gelmekligine delil näme? Ýanky namazyny ýalňyş okany Peygamber näme düze düşünne ba. Ýanky näme egilip gelmeke gally, secde edip etmeke ýerinden turdy. Şoňa Peygamber näme diýe? Beydip namaza qolma diye. Şunumy? Bu horoz şokonyalak bolýar diye. Summarka ruku et diye. Ruku eden soňam diye. Hatta tatma'inna raki'an. Dol ruku halyna, ruku suratyna ýetýänçäňem rukuda dur diye. Gowy. Ruku halyna ýetdiň, seni gören adam, şol adam ruku etdi diýen suratyna ýeten soň ondan näme? Subhana rabbiyal azim diýen. Emma egile gelmäken Subhana rabbiyal azime başlamaýar. Dol egilim halyna gelip durmaly. Şunumy? Durongdan soň ondan Subhana rabbiyal näme azim diýen. Itminan tumanine de par. Şunumy? Rukun. Soň näme 6-njy 7-nji par rukuny. 6-njy parda näme el-i'tidalu ba'da ar-ruku. Rukudan soň gönelip galmaklyk. İ'tidal gönelmek ba'da ar-ruku. Lesen ruku halyna geçdiň, durdun, dolu rukuda durdum diýenden soň näme 3 gedek, 5 gedek, 7 gedek, 9 gedek, 11 gedek näme Subhana rabbiyal azim diýdiň. Diýen soň näme Semiallahu limen hamidah diýdiň galyp barýakan dikelen soň Rabbana we lekal hamd diýdiň. Ana şonda da itminan gerek. Duran soň näme itminan bolmaly. Dolu durmaly. Şunumy? Egilim halından dolu durum haline geçmeli. Şu halda dolu durongdan soň ondan secde gaýtmaly. Emma köp adamlarna mine şeyler. Rukudan gönü galyban gön secde etdi. Yo beýle rukudan gow galmaly. Gow sen duranlygyň bildirmeli. Durdun sen. Dolu durdu adyny alandan soň ondan näme Allahu Ekber diýip secde gaýtar. Emma käbir adam näme on durduğda diňe rukudan gönelibem secde gaýtdy. Secde bilen rukuň arasynda dik gönü durano. Şunu ýa şu durmakda da näme itminan bolmaly. Dolu gönelenden soň hemme bogunlaň ýerine gelmeli. Durdum saýdandan soň ondan soň secde gaýtdy. Delili näme? Ve 6-njy 7-nji rukunyň an Ebi Mes'ud el-Ansari diýen sahabanyň rivayet etdiği Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem näme diýdi? La tujzi'u salatun la yuqimu ar-rajulu fiha sulbahu fi'r-ruku'i was-sujud diye. La tujzi yerine düşmez diye. Hiç bir namaz.
Eğer gönültmese diye bir adam namazı arkasını rukudan qalandan soň diye. Rukudan qalandan soň näme gowy gönülüp durmasa, ha? Ve secdeden qalan soň näme doli. Ha, ve secdede de näme doli secde halynda näme durmasa şol adamyň namazy kabul. Emma käbir adam näme maňlaýjyly yere degip-degmäke secdeden galýar. Şunun ya onky secde del, onky namazam del. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şu hadisde näme diýär? Bir adam rukudan gowy galyp gönülüp durmasa we secdenem doli secde etdi halynda etmese ol adamyň namazy kabullanýar. Yine bir hadiste Peygamberimiz näme diýär? Olam ýanky näme lil musii salatahu namazyny gowakamadyga näme diýär Peygamberimiz? Summarfa soňam rukudan galliya hatta ta'tadila qa'iman ta gönü dik durýan şaň diýär. Rukudan soň galla dikelle dur diýär. Şunuňmy? Galyp galmakan gönü secdeye gitmedi. Yo, ruku bilen secdeň arasyny bir durmaklyk bilen bölýär. Ruku bilen secdeň arasy qiyam bilen bölünmeli. Rukudan soň sen näme i'tidal bolmaly. Gönülüm qa'iman dik durmaly. Şu durangdan soň näme diýmeli? Rabbana ve lekal hamdu hamdan kesiran tayyiban mubarakan fihi dip durangdan soň şu dogany etmeli. Şu dogany edip bolongdan soň ondan secde etmeli. Peygamberimiz näme diýär? Kimde kim rukudan galyp şuňalyp gönülüp durmasa ya secdede de dol yedi agzasy yere degýänçe, yere gow degirýänçe secdede yatmasa şoň namaz kabullanýar. Düşünüpdämi? 8-9 rukuny näme? Secde we secde halynda gowy näme arkaýyn durmaklyk. Şu her rukuna ýeteňde şu rukunny tumanine arkaýyn durmaklyk näme? Şu rukuny dolu geçmeklige näme farz. 8-9 rukny näme? Secde etmeklik we secdede dolu 7 agzan yere degenden soň ondan näme subhana rabbiyal a'la diýmeklik. Emma köp kişi şu secde gaýtdy Allahu ekber dip entek dolu secde halyna yetip yetmäke subhana rabbiyal a'la diýbem gönü näme maňla yere degmäke de yerden galýar. Şunuňmy? Yo oňalakda yo ilki Allahu ekber dip secde barýan. Secde baran soň maňlaýyňy, burnuňy, ellerini, diýizleň, aýaklaryň dolu yere degirip inni secdede durdum diýmeli. Şu hala yetmeklik rukun. Secde etmeklik we secdede de şu hala yetmeklik rukun. Şunuňmy? Secde gaýdylym şu hala yetmezden öň secdeden gallyňmy diýmeli zatlaň diýip, ýok namazyň kabullanýar. Ýok ilki secde halyna yetip durmaly, 7 agzan dolu degenden soň ondan näme subhana rabbiyal a'la diýär. Delilem yana Hassuratnyň ýanky 77-nji aýaty ya eyyuhellezine amanu ruk'u wasjudu ey iman edenler Allah üçin ruku edin, Allah üçin secde edin diýdi. Bu secdeň rukunlugyna delil indi ýanky secde halyna yetmeklik, yetip durmaklyga rukun etme'nan arkaýyn hala yetmeklige delil näme? Ýene ýanky namazyny gowakamadyga Rasulullahyň aýdan sözi näme diýär? Summasjud soň secde gaýtdy. We secdede de diýär näme? Hatta tatma inna sajiden ta gowy secde halyna yetenden soň näme galýa? Secde halyna gowy yetip 7 agzan yere degip we diýmeli zadyny diýen şan secdeden galmady. Yani şo haldan soň secdeden galýa. Summa rafana şondan soň näme? Secdeden galýa. Şunuňmy? Birinji secdeden galýa. Secdeden galandan soň näme? Iki secdeň arasynda da dolu oturmaklyk farz, rukun. Farzlar, rukun yok mani suratda näme? İki secdeň arasynda da oturmaly sen. Summarfa diýär. Hatsan secdeden gal hatta tatma'inna jalisen. We secdeden galandan soň dolu oturan hala geçmeli. Köp adam näme? Secde edip galypam gönü oturman ýene ikinji secde gaýtýar. Ýok. İki secdeň arasynda seni görer adam oturdu diýmeli. Şunuňmy? Bir secden edip gallyňmy dolu oturmaly. Dolu özüňi oturdum saýandan soň näme diýär Peygamberimiz? İkinji secde gaýtdy. Şunuňmy? Näme üçin iki secdeň arasynda da dolu özüňi oturdun saýmaly. Dolu oturmaly. İki secdeň arasynda da näme edilmeli doga bar. Doğrudan in adi Rabbighfirli
Rabbi gfirli diýmeli. Şu iki doganam näme etjek bolan hukmani suratda sen iki secden arasında oturmaly. Ana son dol oturdum diýdin, secdeden üzüllüň, secdeden aýrylyp dol oturan hala geçdiňmi? Onun Allahu Ekber dedi, ikinci secdeye gaýtdy. Şunuňmy? Ona ikinci secde näme diýär? Sümmesjud, son ikinci secdeye gaýtdy. Son ikinci secdede näme? Hatta tatma inne sajiden. Dol secde halyna geçenden son ondan secdede etmeli zikirlen etdiýär. Şundukdamy? Taýp secdäň hem näme agzalaryny aberdi agzaya, secdeden adamam näme etmeli? Hukmani suratda 7 agzasy yere degmeli. Dogurdamy? Bu rivayet kimden gelýär? İbn Abbas'tan gelýär. Sahih Buhari, Müslim'de gelýär. Bundan ýa-ni öňdäki aýdylan hadisler var, olar hemmesi Sahih Buhari, Müslim'dendir. Ýa-ni rukuna geçen hadisler bolan hemmesi näme Sahih Buhari, Müslim'den. Enne näme secde agzalaryny rivayet etýän İbn Abbas radıyallahu anhuma näme diýär? Qala an-nabiy sallallahu aleyhi ve sellem: "Umirtu an asjuda ala sab'ati a'zumin." Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aytdı diye, umirtu, buyurullum, Peygamberimiz buyurullum diye näme dip düşünmeli? Yani ona buyurun Allah dip düşünmeli. Yani Allah bana buyurdu diye secdeden de 7 agzama secde etmeklige. Soňam sanat gorko diye alel cebhedi, manlaya diýdi diye. Manlaya diýenne de ve aşara bi yedihi ala anfihi. Näme manlay diýenne de eli bilen işaret edip burnuny gorkozdy. Yani manlay diýemde burnum gözüňi tutýandan edi. Manlay burun ikisi bir gazaplady. Wal yedayn soň ellen ayalary, we rukbatayn soň iki diz. Näçe bolly? 6 bolly. Yo 5 bolly. Ve atraful qadamayn soň ayaklan barmaklar. Oňlana näme 7 bolýar. وعن ابن عباس أيضا قال رسول صلى الله عليه وسلم لا صلاة لمن لا يصيب أنفه من الأرض ما يصيب جبينه ديا. Bu hadisem näme Şeyh el-Albani rahimahullah sıfat salatın nebide näme sahih edik gelýär. Buna İbn Abbas rivayet etýär, bu hadisde näme diýär Peygamberimiz la salata namaz kavullar diýär. Kimde kim limen kimde kim la yusibu diye degirmese diye burnunu yere näme manglaynam degirşýärlik. Ma yusibu degirşýärlik jabinahu manglaynam. Kimde kim näme secde gaýdanna manglayny yere degirşýärlik, burnunum yere degirmese şoň namazy kabullanýar. Bu hadisem näme sahhahahu Şeyh el-Albani rahimahullah. Şeyh el-Albani rahimahullah sahih diýip hökm eden. 10-njy 11-nji rukny näme el-julusu beyne secdeteyni ve tuma'ninetu fihi. Bunu yankıyın açıklamada açıklak gezdik. Yani iki secdenin arasında oturmak, öyle mi oturmak değil, dolu oturan hala geçmeklik. Düşündün mü? Oturmak birinci rukn, 10-njy rukny ve dolu oturan hala geçmeklik hem näme 11-nji rukny. Bunun delili näme Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem rivayet etdi Ebu Davud'da, Tirmizi'de, Nesai'de gelen sahih hadis. La tujzi'u salatun la yuqimu fiha ar-rajulu sulbahu fi'r-ruku'i was-sujud. Namaz kavullarlar diye. La tujzi'u salatun. Namaz kavullarlar ha. Bir adaminin namaz okanına rukudan soň oňurgasyny, rukudan soň gow gönelip durmasa we secdeden soň dolu gönelip oturmasa. Yani bazı secdeden soň dolu gönelip oturmasa diýdigi, yani iki secdeň arasyny gözüňe tutýar. Düşündiňmi? Yani rukudan soň gönelip galyp durmaklyk rukun we birinji secdeden soň gönelip näme oturmaklyk näme rukun. Taýip we näme yine delil näme ýa-ni iki secdeň arasyna oturmaklyk we oturan hala geçmeklik. Li emrihi sallallahu aleyhi ve sellem el-musi'a salatahu bizalika. Yani namazyny gowakamadygy yine buyuran zatlaram şu. Näme iki secdeň arasynda otur we dolu oturan hala geçdi. 10-njy rukny näme et-teşehhudul ahir. Şunuňmy? Iň soňky tahiyyati. Iň soňky tahiyyatyny okamaklygy näme rukun. Bu näme ýazyjynyň mezhebi ýöne käbir ulamalaryň mezhebine näme et-teşehhud okamaklyk wajib diýerler. Şunuňmy? Tayyip, haýsam bolsa näme alyas. Kitap näme diýär? 10-njy rukny näme diýär? Iň soňky et-tahiyyatyny okamak. Bunu kim rivayet etti? İbn Mesud radıyallahu anhu rivayet etti. Kâle, näme diye? Kunna naqulu qabla an yufrada alayna at-teşehhudu Esselamu alallah, Esselamu ala Cibril ve Mikail. Yani et-tahiyyatı farz bolmadığından ön
ettehiyyatin yerine şey diyerdik diye. Esselamu alallah, yani Allah salam olsun. Ve Cebrail perişte ve Mikail perişte de salam olsun diyerdik diye. Son nama ettehiyyati inenden son Peygamberimiz nama dedi. Fekala Resulullah sallallahu Peygamberimiz nama diye. La tequlu hakada. İnne şu diyen zatlarınızı koyun diye. Beydimen diye. İnne velakin kulu inne nam ettehiyyatu lillahi ve salavatu ve tayyibat. Şey deyip nama ettehiyyatini okan diye. Tayyib. Faidetun. İnne şu ettehiyyata değişti bir de bir nama bir peyda veriyor. Oğlum sıyıg etteşehhud değil. Sıyıg etteşehhud değilliği yani bildiğine bir ettehiyyatini biliyoruz. Yani anırda neçe rivayetler var. Bir sahaba ettehiyyatini bir tüysle uğrağa gitti. Başka bir sahaba bir tüysle uğrağa gitti. Yani şolun içinde nama en meşhur nama rivayet edilen ettehiyyatı var. Şu ettehiyyatinin nama rivayet eden sahabaların en rivayetin sahihi nama Yankı İbn Mesud'un rivayeti. Asahhu siyag teşehhudi ma ravahu İbn Mesud diye. Ettehiyyatinin nama rivayet ettehiyyatinin rivayet eden hadis nama rivayet eden sahabaların hadisinin en doğrusu nama İbn Mesud'un kudiye. İbn Mesud nama diye قال علمني رسول الله صلى الله عليه وسلم التشهد diye. Bana ettehiyyatini öğreden hut Resulullah'ın öğüdü diye. Düşündün mü? Öğredim nehile halli öğretti diye. Keffi beyne keffeyhi diye. İki ellerimden tutup öğretti diye. Düşündün men ellerim Resulullah'ın elinde diye. Görüyor musun? Keffi beyne keffeyhi diye. Yani iki ellerimden tutup öğretti diye. Öğredim neyle öğretti diye. Göğe Kur'an'ın bir surani öğretti diye. Kema yuallimuni as-surata minel Kur'an. Göğe Kur'an'ın bir sürü öğretişiyle iki ellerimden tutup gönümel Resulullah'ın ama öz ağzından aldım diye. Resulullah öğretti diye. İnne nam sonra nama İbn Mesud Resulullah'ın ağzından alan nama ettehiyyatini nama bize ok aydıp beriye en doğrusu nama İbn Mesud'un nama diye. Ettehiyyatu lillahi ve salavatu ve tayyibat. Esselamu aleyke eyyühen nebiyyü ve rahmetullahi ve berekatuh. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Bu hadisen nama Bukhari Müslim'de geliyor. Tayyip. 13. rüknü nama Es-salatu alen nebi sallallahu aleyhi ve sellem ba'de teşehhudul ahir. Birinci ettehiyyatdan son Peygamber'e salavat okumak sünnettir, doğru değil mi? Son ettehiyyatdan son salavat okumaklık nama yazıcı rükün idi. Yani racih, doğrusu vacib. Bu rükünler. 13. rükünler. Vacib deyip yazım. Vacib diyen kim? Şeyh el-Albani rahimahullah sıfat salatın nebiyye nama vacib deyip getiriyor. Ve Şeyh İbn Ütheymin rahimahullah da nama şerh mumti'de nama son ettehiyyatdan son salavat okumak vacib diye. Rükünler. Şunu mu? Tayyip. Salavat nerede vakol ya? Allahümme salli ala Muhammed. Salavat nerede vakol ya? En doğru faidetun o tarafına geçin buraya 10. sahifa. Salavatın nama bir topor rivayetlerde geldi salavatlarım. Salavatın nama en meşhur, en qavi, en sahih rivayeti kim? Ka'b ibn Ucra diyen sahaban eden rivayeti. Ka'b ibn Ucra. Nama diye kulna ya Resulallah. Peygamberden sorduk diye. Peygambere ayttık diye ya Resulallah. Kad alimna ev arafna keyfe selamu aleyke. Sana nadip salam vermekliği öğrendik diye. Fe keyfe salatu diye. İnne sana nadip salada koma, salavada koma diye. Sana salam vermekliği öğrendik. İnne sana salavada aytmaklığı bilemedi. Salavada öğret diyenne Peygamber nama diye. Kala kulu şey deyin diye. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Bu da Bukhari Müslim'de geliyor. 13. rükün. Bu 14 böyle salavat rükün ataldı, doğru değil mi? Ya 13 etmeli böyle. 13. rükün ne? Eline salam vermek. Düşündün mü? Eline salam vermekliğim. Şu sağ eline salam vermek rükün.
Çepegine salam vermek näme sünnet. Näme esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh diýdiň dämi? Namazdan çykýan. Şunu. İkinji eline salam vermek sünnet. Taýp rukunlygyny nerden aldyk? Delilini ýerde näme ýanky geçen hadisde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem näme diýdi? Miftahus salati at-tuhur diýdi. Namazdan açary täret diýdi. Ve tahrimuha et-tekbir diýdi. Ve seni namaza salyan söz näme? Allahu ekber sözü diýdi. Ve seni sal namazdan çykaryan sözüm ve tahliluha et-teslim. Ve seni namazdan çykaryan sözüm näme diýdi? Salam diýdi. Esselamu aleykum diýdi. Indi näme namazyň rukunlaryny bildik, indi näme gaýdyp gelýäs, näme Fatiha rukunyna. Fatiha meselesinde näme ihtilaf etdiler. Mezhep ulamaly. 4 mezhebiň arasynda ihtilaf bar. Birinci ihtilaf näme-de boldy? Fatiha rukun mu rukunnal? Birinci ihtilafy şonu etdiler. Şunun